jogy men onu eken gözledim, hemme yerden soradım kim şolgy ol jogy bu yüreğim soraya yaşalı bu bana başka bana menden o başkalara seni yüreğime belledim ayda yazmaşkana bu bana başka bana menden o başkalara ömrümü bağladım sana seninle yaşamana. Ananca babaza değilsin dine sen böyleyen benimsin sana seyredip duruyanımsın onu hiç kim bölmesin yürücüğüm barda değilsin yürüme girsin berde bir men bir sen başka gerek del hiç kim bu bana başka bana benzer o başkalara seni yürüme belledim ayda yazmaşkana bu bana başka bana benzer o başkalara ömrümü bağladım sana seninle yaşamana. Olgun jogy men onu eken gözledim, hemme yerden soradım kim şolgy olgun jogy bu yüreğim soraya yaşalı bu bana başka bana benden o başkalara seni yüreğime belledim ayda yazmaşkana bu bana başka bana benden o başkalara ömrümü bağladım sana seninle yaşamana. Gözlüğün bir eser yali Yadiya söygü romani Sensiz geçmeyecek yali Kollun men ayım nurum Bana rahat bol yayanım Kucağımda men uklayın Kime misle yar Bizimki yani siwi Hem bağıtlı bulmani Dağayın yüzü Olmenin gelinim Sayladık doğru yolu Men kıvatman boloyun Sen muş bolovuş
Men göw asman boloyun, sen kuş bolup uç, kanatın yayıp. Gitsenem sen uzağa, yine de gelginin canım ida. Men göw asman boloyun, sen kuş bolup uç, kanatın yayıp. Gitsenem sen uzağa, yine de gelginin. Assalamu alaikum mehvan tomoşaşlar. Ine bugün Daşoğuz welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň Fargamys geňeşligine, ýagny Ağaltyn ýylynda Sapardurda aganyň halwyby gelejäniň döwletli ojagynda daýans bilen ýazdyň bugün durmuş toýlary, bagyt toýlary. Toýmyda başlaýar. Meşhur destan video studiýasy ködürleýär. Bagşymyz Döwran Nuriýew daýansanyň durmuş toýunda şatlyk sagylym şowun bilen toýmydy dowam edýär. Döwrümizin en gowy aýdymlarynyň biri, ýürüýte ýaşarmyzyň ak bagtlarynyň şanyna. Bagşymyz Döwran Nuriýew ýerine ýetirýär. Diňe sen, diňe sen, diňe sen, diňe sen men bar bilenim. Şu güne sen men söýünim, ertir bol men gelenim. Amarmy ýok diýemo, odamaňa ýok diýeno, men doýa bilemok. Saňa diňe ýok, amarmy ýok diýemo, odamaňa ýok diýeno, men doýa bilemok. Bu ýüreg uranok, sensiz duranok. Ýakyn biziň aramyz, meňdeş arzularymyz. İkimiz bile bolsak, jogapsyz kalmaz soralarymyz. Al meni ýüregiňe sal, meni goraýyn, sen meni gysgan. Birden sen ýüregiň gyssa, eýlenme ýanyma gyssan. Ömrüm kitap bolsa, her sahypasynda sen diňe sen. Saňa bir söz diýmeli bolsa, amarmy ýok diýemo, odamaňa ýok diýeno, meni doýa bilemok. Saňa diňe ýok, amarmy ýok diýemo, odamaňa ýok diýeno, men doýa bilemok. Bu ýüreg uranok, sensiz uranok. Diňe sen, diňe sen, diňe sen, diňe sen men bar bilenim. Şu güne sen men söýünim, ertir bol men gelenim. Halifan ýol başçylygynda, Nazar Garaýs ýol başçylygynda, ýokda operatorlardan düzülen meşhur destan video studiýasy ýatraga geçirýär. Oh na na na, oh na na na, onun genişi duruşum oldu, medleri vah yaktı oldu. Söndürütme hemme badı, olsa aylanalık aşkı badı. Oh na na na, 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 na. Yalla yalla! Maşallah! Bugün günüm aşık men, yadaman dans edecekmen. Şehre aylanacakmen, hemme bilen tanışmen. Oh na na na, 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 na.
Assalamu alaykum mehman adamlar. Hormatly mehmanlar hemmäňize dawraly günde toýly günde hoş gördük. Garaşdyk baq bir tarap Türkmenistan diyarymyzda mehriban hem de gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda toýlar toýlaşýar. Ine bunam hemmämiz tarapyndan sylanýan, hormatlanýan maşgalalaryň biri Bagtyar Ateneler Sapardurdy aganyň halwibi gelejäniň döwletli ojagynda kemale gelen olaryň mehriban ogullary daýanç bilen ýazybyň bugun durmuş toýlary bagyt toýlar toýlanýar. Toýa gatnaşýan ähli mehmanlara toý eýlerdiň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýäsiňiz ogoýlan nazyny himmatlardan gatar gaýnyp oturmaňyzy toý eýlerdiň adyndan haýyş edýäs. Indi biraz soň mehmanlar jemlenşerler şol ajaýyp pursatlarda biz ýaşlarymyzdan öz aramda garşylar soňa çöli bolsa owadan aýdymlar, owadan saatlar toýmyzyň şanyna ýerine ýetirler. Bugun dawral toý münasibetli Ustad bagşymyz Döwran Nuriýew ajaýyp aýdymlary, ajaýyp saatlary ýerine ýetirýär. Dinläň, lezzet alyň, isläleriňizden açyk bolsun. Toýlary gutly bolsun, mehriban ýaşlarymyzdan bagtly bolsunlar. Owadan aýdymlar ýöreýtesin mehribanlar üçin. Döwran Nuriýew dowam edýär. Sadece telefonu eline Vah ne edip aynap Geliyele çalayırım Daşın zor olur duran o garap Var bilmin yanına durun men garap Vah bugün menin yanımda bol canım Yanımda bol yanımda kal canım Mene seni hiç kime vermerim Anan seni yekim oyman canım Bugün menin yanımda bol canım Yanımda bol yanımda kal canım Mene seni hiç kime vermerim Vah anan seni men yeke koymarım
bermerin. Wah anan seni men yeke koymarın. Ol meni, men onu gavan yaz birbiregi. Ol meni, men onu sana yaz biz ikimiz. Yürücüğü ak, eline alacadak. Ey kocam korap, men gözlerden, dillerden. Yürücüğü ak, eline alacadak. Ey kocam korap, men gözlerden, dillerden. Hasiyetlerimizden yürücüğü ak, eline alacadak. Ey kocam korap, men gözlerden, dillerden. Yürücüğü ak, eline alacadak. Ey kocam korap, men gözlerden, dillerden. Yürücüğü ak, eline alacadak. Ey kocam korap, men gözlerden, dillerden. Yürücüğü ak, eline alacadak. Ey kocam korap, men gözlerden, dillerden. Yürücüğü ak. Sen menen ünsüm hemmegadan beter gogur yarın. Aylana daşından ışkım men seni söyarın. Men seni söygülüm hemmelerden kavan yarın. Sen yanında men mıdam ödüm goğdu yarın. Sen menen ünsüm hemmegadan beter gogur yarın. Aylana daşından ışkım men seni söyarın. Men seni söygülüm hemmelerden kavan yarın. Sen yanında men mıdam ödüm goğdu yarın. Sen bilen can dünyanın lezzetini görüyorsun. İnni seni yanımda daştan gözleyenin. Yılgırışından sevgilim alhamal yarın. Men gözleyenin taptım seni kovuyorsun. Sen menen ünsüm hemmegadan beter kovuyorsun. Aylana daşından ışkım men seni söyarın. Men seni söygülüm hemmelerden kavan yarın. Sen yanında men mıdam ödüm goğdu yarın. Sen menen ünsüm hemmegadan beter kovuyorsun. Aylana daşından ışkım men seni söyarın. Men seni söygülüm hemmelerden kavan yarın. Sen yanında men mıdam ödüm goğdu yarın. Aşık olup senin gözel kesbuna ediydim ben seni söyledim. Girme üçün senin köngül koşuna ediydim men seni söyledim. Qazma tutarına tar bolsam diýip, üşeseň ýylatjak
ot bolsam diýip, saňa mydamalyk ýar bolsam diýip edidim men seni söýdüm. Bir damarda aksa yüreklerde gan, men seni söýmäýin menen. Gitsen olur kalbim baqy ýadar. Men seni söýmäýin menen. Däwlet çalymnaş kırmızı lewin, şol lewinle gizlenen müň bir melkemin, owadan dogulupsyň. Ine bar kemin, men seni söýmäýin nene. Men seni söýmäýin nene. Salkın şemalı üsyer, senin bu nurana keşfin kursağıma yerleşer. Bugün gelin toy köyünün juda sana yaraşyar. Aşık sana söýgüli, bugün sana garaşyar. Sen yaşamağıma sebebim, owadan durmuşum ey bedenim. Sen men Tanrymdan asmannak ayedenim. Sen yaşamağa men sebebim, owadan durmuşum ey bedenim. Sen men Tanrymdan dilenim, asmannak ayedenim. Sana teşne bolan gönlüm bugün sana garaşyar. Senin geyin toylu basın juda sana gelişýär. Aşık sana söýgülim, bugün sana garaşyar. Sen yaşamağıma sebebim, owadan durmuşum ey bedenim. Sen men Tanrymdan dilenim, asmannak ayedenim. Sen yaşamağa men sebebim, owadan durmuşum ey bedenim. Sen men Tanrymdan dilenim, asmannak ayedenim. Sen yaşamağıma sebebim, owadan durmuşum ey bedenim. Sen men Tanrymdan dilenim, asmannak ayedenim. Sen yaşamağa sebebim, owadan durmuşum ey bedenim. Sen men Tanrymdan dilenim, asmannak ayedenim. Işk meylinden dolu tulla bada sen, ottan alıp yeni uryan oda sen. Yalnızlıktan halat etjek ada seni. Gülüm, kara gözlüm joşurya meni. Sen geldiňle garyp köňlüm baýetdiň. Ýöne näme üçindir ýynjalygym ýok. Sen maňa bagyt berdiň gören ulakan. Onu nädip gorajagym bilemok. Eger aýym diýsem gaty görmezmiň. Eger günüm diýsem gaty görmezmiň. Aýam, günüm seni görse başagar. Sana dünyam diýsem, sana ömrüm diýsem gaty görmezmiň. Ene de mehmanlar garaşylan fursatlar gelip ýetdi. Toýmyzyň sebäpkärleri mehman ýaşlarymyz bilen aramda gelýär. Hemme ýerlerimizde örtürip şatlyk şagynyň şowhun bilen toýmyzyň sebäpkärlerini, owadan juwanlarymyzy öz aramda garşylaýar. Toýmyzyň şanyna ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirýär.
Bagşymyz Döwran Nuryp, owadan aýdymlar bilen mehman ýaşlarymyzy öz aramda garşylaýar. Ýogan garyndaşlar bolsa taap edýärler. Toy bugün bolar en şad bugün, aýgyny ýad edeliň bolun şadyan. Tans edin galyryp elleri, saýrydyp dilleri aýdym aýdylyň. Üstün daşynda her kim bize diýsenler dünýäde bagtly ýaşlar. Öýlenýän tenim çykýan gyz gireliýär toy mekana. Toy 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 bugün bizde toy, bugün bizde toy gutlap gelin toymuzu yar. Toy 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 bugün bizde toy, elimiz berip ele gel bilece bağıt kuralı. Vay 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 vay. Owadan ýaşar. Bağışı aydımlar aysın, şadıya sağlar çalıp hevil versinler. Hani mihmanlar durmasın, aylanıp köş tepsin, ledgin oynasın. Üstün daşında her kim bize diýsenler dünýäde bagtly ýaşlar. Öýlenýän tenim çykýan gyz baralyýar toy mekana. Toy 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 bugün bizde toy, bugün bizde toy gutlap gelin toymuzu yar. Toy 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 bugün bizde toy, elimiz berip ele gel bilece bağıt kuralı. Vay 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 vay. Maşallah. Sağ ol. Sabire kim? Lay lay lay. Ýogan garyndaşlar taap edýär. Aýaşa, maqbul, gaşara, aglyr ýaşa. Öýlenýän tenim çykýan gyz gireliýär toy mekana. Toy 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 bugün bizde toy, bugün bizde toy gutlap gelin toymuzu. Vay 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 vay. Toy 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 bugün bizde toy, elimiz berip ele gel bilece bağıt kuralı. Toy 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 bugün bizde toy, bugün bizde toy gutlap gelin toymuzu yar. Toy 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 bugün bizde toy, elimiz berip ele gel bilece bağıt kuralı. Vay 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 vay. Elim eline değdi, levlerine levim değdi. Elim eline değdi, levlerine levim değdi. Bili bili gülüne değdi, vah ece can dün akşam gece. Bili bili gülüne değdi, vah ece can dün akşam gece. Oynanıpken oturdum, ayım günüme ötürdüm. Maşallah. Oynanıpken oturdum ayın gününe. Öye gelin getirdim, vah ece can dün akşam gece. Öye gelin getirdim, vah ece can dün akşam gece. Ay bana seyit oynar mutlu olsun. Gelin ayağı düştü. Gıyır yere varın gidin, gıyırın esin radı yedin. Gıyır yere varın gidin, gıyırın esin radı yedin. Aşığın toyun tutun, vah ece can şuun akşam gece. Aşığın toyun tutun, vah ece can şuun akşam gece. Oynanıpken oturdum, ayım günüme ötürdüm. Maşallah. Oynanıpken oturdum ayın gününe. Öye gelin getirdim, vah ece can dün akşam gece. Öye gelin getirdim, vah ece can dün akşam gece.
Aýçy bolama. Köp sağ olun, tans ederler. Janyňyz sağ bolsun, başyňyz dik bolsun. Siziň hem gapyňyzda näşler ýaly toýly günler, şatly günler köp bolsun. Daýans hoş geldiňiz, bagtly bolun. Oşa garraň Allah jan ogluňyzy gyýdyňyz kän bolsun. Öz saýlan ýaryň bilen düşünşip agdy berje bagtly ýaşamaňyzy beýik bir bardan dilek edýäs. Bagtly bolun dost, oşa garraň agdy bir ýaşa. Indi şeýle gowy dilekler bilen toý başlap bermeklik üçin bedelki bilen ne Halipa Moğolym aman geldi Moğolyma söz nowatyn geçirýär. Toýa gatnaşýan ähli mihmanlara bir toý eýlerdiň adyndan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýip aýratynam Sapardurda aganyň Halby bilen janyň döwletli ojagyna toýlanýan gün käşärmizin bagt toýuny bagt agşamda açyk diýip yglan etip bermeklerini haýyş edýär. Gel Moğolym, hoş gördük diýär. Aman geldi Moğolym gowy arzuwlar bilen dilekler bilen häzir toý başlap berer. Agam hoş gördük, gutly bolsun toýlar, oňna bolsun. Siziň hem ogluňyza, gyýdyňyza, agtyklaryňyza nesip etsin şular ýaly toýly günler. Aşdyna. Sağ olun. Hormatly mehmanlar, hemmäňize salam aleykum. Hormatly mehmanlarna tamadyýydyň aýtýaly, owamyzda, ilimizde uludan ulu sarpa goýulan, hormat goýulan galpakyplaryň maşgalasyndan halak. Sabardyr inimiziň haly gelinimizin döwletli maşgalasyndan halak. Daýanç bilen ýazy biriň toýuna en çeme günlerde merdiwan edip dur. Indi näme? Toýuňam en gylgalaňly, dabaraly ýerlerine de gelip ýetdik. Ana şu gün ýeri bilen ak kejeban ýola salyp. Owa. Kabak gelin gelip düşdi. Gelin ayağı düşdü. Owa. Öýe siňip gitsin, gadamy ýaraşsyn. Bagtly bolsun, agdy birligini bersin. Owa. Şu maşgalat siňip gitsin daýym. Daýanç ýaly bibi. Bagtly bolun. Owa, agdy bir bolup. Owa, bagtly maşgala bolup ýetişmeňde ardy edin. Hormatly mehmanlar, şu galpaklar diýilenne, gulmetler diýilenne, galpak boltyr, bayram bollym. Aňyrdan gelen uğur adamlar bolup, ýyl içinde uly formatdan awradan peýdalanyp ýaşap geçen adamlar bolup durýan. Olaryň nesillerini halak bugün ýylymyzyň içinde mäbi, önümizden halak habardyr dünýämiz. Ýylymyzyň içinde uly formatdan, uly awradan peýdalanyp tyle hormatan münasip adamlar bolup durýarlar. Ene şu gün halak habardyr önümizden Halby gelinimiziň maşgalasyna. Owa, toy dabara ençeme wagtda Maryan kaçymy ýaly dowam edip dur. Owa, daýanç ýaly owa, bagtly bolun. Owa, habardyr nimiz Halby gelin. Toýuňyz gutly bärek bolsun. Owa, bagtly bolsunlar. Geliniňiziň hyzmatyny görüň. Owa, bagtly günlerini gowanyp ömür sürmek size nesip etsin, dowamly bolsun. Owa, ýaşlar bagtly bolsun. Owa. Ene bugün howada gaty gowy ýadyň diýleni. Owa, edil göwnüň diýary, kalbyň diýary. Owa, tebegatamsa owa gülüp bakyp durnarak. Nesip etsin, toýuňyz mübarek bolsun. Ýaşlar ýene bir gedek bagtly bolsun. Owa, agtyk söýmek, owa bagtly günlerini gowanyp ömür sürmek nesip etsin. Owa, şu gafa gelen elmindäme toýduk gelen. Şeýle gowy arzuwlardan soňra, ýatlamalardan soňra. Owa, daýanç bilen ýazy biň toýuny açyk diýip yglan edýän ýaşlaryň belini nerlerine. Toý gaçan başyna geçip oturmaklaryny haýyş edýän. Hormatly mehmanlar, şunu ýaly öýermek, öýe çykarmak, kejebe uğradyp kejebe garşylamak hemmäňe nesip etsin. Ýurdumyz parahat bolsun. Ýylymyz agdyr bolup. Elmedama toý gaçan başyna duşmak, oturmak durmak nesip etsin. Öýüňize baranna toý diýip baraly. Ähli galpaklar toýuňyz mübarek bolsun. Daýanç ýazy bagtly bolun. Size en gowy arzuwlary, en oňup bagtly purdatlary dilek edýär. Bagtly bolun. Moğolym sağ bolsun aýdýar. Asys arzuwlar üçin bir el sarpalyň mehwalar hemmäňizden haýyş edýär. Yok adamlar toyun başın bir şoğun bilen başlalyňla yürekden ýaşyr üçin gelin hemmämiz bir el sarpalyňla.
Aýty bolam. Mene mihmanlaryň el sarpmagyna aýratyna Mogolyamyň gow diregleri bilen ýagşy umytlar bilen toy açyk diýilip yglan edildi. Indi hemmämiz ünsümidi ýaşyra çekýäs, diňe ýaşyra seredýäs şuýarda. Dayan senden bir haýyştwa geliniň gidin açyp bermekden ber jaýy. Sen bulogodan fursatlar diňe klassdaşlar el sarpyp gollaýar. Dayansan bolsa geliniň gidin açýar. Toýmydyň başyndaky iň owadan fursatlar. Indi ýaşlarymyz özleriniň hormatly orlaryna oturma kalar, owadan ýaşlarymyzy söýgü tantyna, walys tantyna, bagyt tantyna çagyrýar. Dayan Taylan ýaryň bilen bilelikde bäri sahna çykmagyny haýyş edýär. Häzir ýürüýte owadan juwarlarymyzyň ak bagytlarynyň şanyna toýmydyň bagyşy, meşhur bagyşymyz Döwran Nuriýew ajaýyp söýgü aýdymlary ýaşlaryň ýanynda baryp ýerine ýetirip berer. Şol owadan mukamlaryň astynda da ýaşlarymyz söýgü tantany, walys tantany ýerine ýetirýärler. Klassdaşlar gollaýar, onu klassdaşlar deň dostlar. Sizem ýaşlaryň ýanyna çagyrýas, gudalar bar, agyn garyndaşlar, dostlarlar. Owadan fursatlary bolsa meşhur desan video studiýasy ýadga geçirýär. Ýaşlarymyz söýgü tantanda, walys tantanda. Döwrümizin iň gowy aýdymlarynyň biri, ýürüýte ýaşlarymyzyň ak bagytlarynyň şanyna. Bagyşymyz Döwran Nuriýew ýerine ýetirýär. Diňe sen, diňe sen, diňe sen, diňe sen men bar bilenim. Şu güni sen men söýünim, ertir bol men gelenim. Amarmy ýok diýemo, odamaňa ýok diýeno, men doýa bilemok. Saňa diňe ýok, amarmy ýok diýemo, odamaňa ýok diýeno, men doýa bilemok. Bu ýüreg uranok, sensiz duranok. Ýakyn biziň aramyz, meňdeş arzularymyz. İkimiz bile bolsak, jogapsyz kalmaz soralarymyz. Al meni ýüregiňe sal, meni goraýyn, sen meni gysgan. Birden sen ýüregiň gyssa, eýlenme ýanyma gyssan. Ömrüm kitap bolsa, her sahypasynda sen diňe sen. Saňa bir söz diýmeli bolsa, amarmy ýok diýemo, odamaňa ýok diýeno, meni doýa bilemok. Saňa diňe ýok, amarmy ýok diýemo, odamaňa ýok diýeno, men doýa bilemok. Bu ýüreg uranok, sensiz uranok. Diňe sen, diňe sen, diňe sen, diňe sen men bar bilenim. Şu güni sen men söýünim, ertir bol men gelenim. Bravo! Ine de el sarpylýan fursatlar. El sarpýas, el sarpýas, el sarpýas. Dayansa bagty bolun, agdy berýärsen. Iň gowlar siziňki bolsun. Indi owadan juwarlarymyzy özleriniň hormatly orlaryna çagyrýas. Biz bolsa dawarany gutlaglar bilen dowam edýär. Sebäbi bugün toýa gatnaşýan ähli mihmanlaryň ýüreklerinde ýaşyr üçin bir gow arzuwlar bar, dilegler bar. Elbetde şol arzuwlarym şu gün toýyň dowamynda mehriban ýaşyr üçin beýan etmeli. Bagyt bagynda bilbil bolup saýraňsyz, söýüp ýaşaň, söýülüp ýaşaňmydama bir-birige söýgü bolsun ýürekde. Şondan uly bagyt gerekdäl adama. Owadan dünýäde owadan söýüp, owadan ýaşalyň, owadan geýnip ýansagam, diňe çyn söýgüň odyna ýanyp, aýrylga hiç haçan duş etmesin Hudaýym. Ýaşarym ömürleriniň ahyryna şelli bile ýaşamaklaryny dilek edýäs. Ýaşar oturşaýyň syla hormatyňda köp sag bolun. Nikah şaýatlar gelin sahnasyda garaşýar.
Owadan arzular bilen, gutluglar bilen dabran dowam etmeniz sizden haýyş edýäs. Öýlenýän ýigidimiziň dostuny, gelinimiziň hem eri jorasyny bäri sahna çagyrýas. Hormatly şaýatlar, ýaşyr üçin bir gowardyglaryny, dileglerini beýan edýärler. Sahnada hoş gördük diýär. Sizden nesip etsin. Şular ýaly ajaýyp toýlar, döwletli ojaňda kän bolsun. Bu dilegleri bilen dowam edýäs. Aşdyna. Taýançda bagtlar ýaýýan. Ece kajan bagtlar giýme taýançlan bagtly ýaşaň. Sağ olsun edýäs. Ona sowgatlar bar bolsa goşurýas, Hayratynam suraty galmaňyzy haýyş edýäs. Dowam edýäs. Sadanlar ajaýyp saatlar bilen sahnada nikah şaýatlar. Hem sowgatlaryny goşurýarlar, Hayratynam suraty galýarlar. Toýmydyň fotograflary ajaýyp owadan suratlara galdyrýar. Köp sağ olun. Innem davaramyzyň iň owadan fursatlaryny maşgala agdalar tarapyndan mehriban ýaşlarymyza nikah edip toý sowgatlary goşulýar. Häzir davaraly ýagdaýda biz goşurmanyň ýar edýäs. Ilki bilen taýançanyň jiýler tarapyndan gysgaça gutluglar beýan edilýär. Ana ondan soňra da nikah edip toý sowgatlary goşulýar. Aşdyna. Ağa gennece bagtlar maşgalamyzdan saňa sowgatlar. Ağa gennece bagtlar. Ağa gelje bagtly sowgatymyza. Sağ olsun edýäs. Hananna davaraly ýagdaýda ajaýyp saatlary bilen döwrümizin bir-birine münasip owadan juwanlary, mehriban ýaşlarymyz birek-birege nikah ediplerini akşýarlar. Toýmydyň iň owadan fursatlary. Ýaşlar bagtly bolun. Ogul goýdyňyz kän bolsun. Nedir şu fursatda ýaşlarymyzyň ömür boýy arzuwlar hatyr bolýar. Ýani 2025-nji ýylyň noýabr aýyň 10-gyny saat 14:36-da ýaşlarymyz birek-birege nikah ediplerinde akslar mihmanlar bir el şarpalyň owadan fursatlar üçin. Taýança bagtly bolun, agdy berýärsiň. Iň syýy arzuwlarymy size ýollaýar. Köp sağ olun. Indi ýene de arzuwlar dawramyzda dowam edýär. Sebäbi biraz mihmanlar ýüzsizler birek-birekden diýdarlaşdylar. Ana ondan soňra da toýuň ilkinji tantynda hemme mihmanlar tant ederler. Klassdaşlar gutlamana taýýar bolsaňyz, uly hormatlar bilen sizi sahnada görmek isleýäs. Klassdaşlar, deňduşlar, ýigitler, gyzlar. Sınıp ýol başy mogulimler toýa gatnaşýan bolsalar, bile gelmeklerini haýyş edýäs. Mogulimler barmy toýda sınıp ýol başy mogulimler toýa gatnaşýan bolsalar. Gelin hormat bilen sahnada sizi görmek isleýäs. Bugün günü ýaşlarymyzyň bagyt toýuna birek-birek bilen diýdarlaşýan klassdaşlar, deňduşlar, arzuwlar meýdançasynda oglalar gyzlar hoş gördük diýäs. Gutly bolsun toýlar. Taýan şunu seripdiňler, klassdaşlaryň gutlaýa bagyt toýmy. Aşdyna. Dost bagtly bol. Taýanç dost bagtly bol, bagtly ýaşa. Klasyň dostum bagtly bol, bagtly ýaşa. Klassas bagtly bol. Taýanç ýaly ýölen bagtly bol, elimden gülüň solmaz. Klasyň bagtly bol, bagtly ýaşa. Dostum daýanç bagtly bol, bagtly ýaşa. Klassdaşymyz taýanç bagtly bol, bagtly ýaşa. Klassdaşymyz taýanç ýary bilen bagtly bol. Klassdaşym taýanç bagtly bol, bagtly ýaşa. Taýanç bagtly bol, alan kendine bilen ömür ýaşa. Klassdaşym taýanç bagtly bol, bagtly ýaşa. Klassdaşym taýanç bagtly bol, bagtly ýaşa. Köp sağ bolsun edýäs. Mogulimler gelin, uly hormatlar bilen hoş gördük. Maşdyna. Sağ olun. Durduğun şey halbi boýduş. Toýuňyz gutly bolsun. Perzendiňiziň bagtyna gon. Taýançan bagtly bolmaly.
Alem uğurluklarını arzu etdiň sana. Sağ olun. Sağ olun. Goňşular toýuňyz gutly bolsun. Dayanç okuwçymyz. Halanyňyz bilen bagtly bol, bir ömür bagtly ýaşaň. Öýüňize elmedame toý dikgeleýin. Allahan öňüne ösüp ulukun bir kürün oğul bolmaňyzy arzu edýän. Köp sağ olun moğulimler, terpaylarınız nesip etsin. Surata çağırıyat yaşlarına yanına. Toyumuzun fotoğrafları, Türkeş fotoğraf tarafından acayip oğudan suratlara kaldırdılar. Devam ediyor, sahnada klaslaşlar, moğulimler. Acayip oğudan suratlara düşüyorlar. Soğutlarını koşuruyorlar, nesip etsin ya. Toyumuza kaysın, köp sağ olun. Dayan şanın adından hemme adı tağırtına ediyor. Sanır yal kazanı. Oturum mihmalları ivisiyaz. Aygul toy hizmetler tarafından tüyücü nakarlar çekiliyor. İşlerleriniz açık olsun. İyi işlerleriniz hem hoş olsun. Udalar ine devletli maşgalanın tiyada qarınnaşları şunu davramızın en ardılık hem de qadırlı mihmalları. Sebebi udalar mülakatlı, mülayim gıyız yetiştirip bunu onu dayanca bağış ediyorlar. Şoňuşynam sadanlar owadan saatlar bilen sakna çağırýar. Gelin budalar. Devletli maşgalanyň tiyada garyndaşlary ýeňesiniň ýol başçylygynda dawra gatnaşýan toýbudan iň ardyly mehmanlary. Aha! Kudalar gelin hormat bilen ardylar meýdançasynda garaşýar. Kudalar hoş gördük, kutlu bolsun toýlary. Bagtly bolsun ýaşlar. Hani şeýleň hemden birer ondan sonra ardylara başlaýar. Ajaýyp ardylar gutlar bugun siz bilen. Bagtly bolsun ýaşlar. Başlaýar. Hem kim başlaýar? Başlaýar. Doğanım ýad bibi dayanç bilen bir ömür bagtly bol. Gelen ýerine balýaly batyp ýagyalsyň git. Iň awraýly görülder gelen biri bol. Eçeň tädiňe näil hyzmat edem bolsaň gaýlaňa da şol ýaly hyzmat et. Sağ olun hormatly mehmanlar, hormatly gudalar. Şun baldym ýad bibi. Giýýümiz dayanç, durmuş toýumuz gutly bolsun. Elmi tama öýüňizde toý bolsun. Gatnaşmak uzagyndan nesip etsin. Sağ olun, soğudum. Korpatağım ýad bibi dayanç bilen bagtly bol. Bir ömür bagtly ýaşa. Gaýnanyňa gaýnataňa hyzmatyň bolsun. Soğudum da. Giýýümiz dayanç, korpamyz, ýazyýan, bagtly bol. Geleniňe balýaly batyp ýagýasyň ki, hyzmatyň ýursun gaýlaňa. Soğudum da. Doğanım ýad bibi, giýýümiz dayanç, bagtly bolan bir ömür. Ýad bibi jeka bagtly bol. Boýdaşym ýad bibi, dayanç bilen bagtly bol, bagtly ýaşa. Boýdaşym Jawram ýad bibi, bagtly bol, klassdaşym dayanç bilen bir ömür bagtly ýaşa. Ejekem ýad bibi, daýym dayanç bilen bagtly bol. Doğanım ýad bibi, giýýümiz dayanç bilen bir ömür bagtly ýaşa, gelen ýeriňe aýagyň düşdi. Daýdam ýad bibi, dayanç bilen bagtly bol, bagtly ýaşa. Baldym ýad bibi, dayanç bilen bagtly bol, bagtly ýaşa. Baldym ýad bibi, bagtly bol. Bagtly bolun. Boýdaşym ýad bibi, dayanç bilen bagtly bol. Daýdam ýad bibi, dayanç bilen bagtly bol. Ejekem ýad bibi, şundan şeýlek gebimiz boljak dayanç bilen bagtly bol, bagtly ýaşa. Ýa-da dayançdaý bagtly bolun, bagtly ýaşa. Udalar sağ bolsun aýdýar. Hemme ýaşlaryňa çağırýar, soğutlar goşurýar, saýratynam surata galmaňyzy haýş edýär. Dowam edýär. Döwletli maşgalanyň tiyada garyndaşlary toýmydyň iň ardyly hem de gadyrly mehmanlary.
Toýumyzyň ilkinji tantyna başlamal pursatlarym gelip ýetdi. Dawra gatnaşýan ähli mehmanlary tans meýdança tanta çagyrýar. Klassdaşlar, gudalar toýuň tantyny başlaýar. Hemme dostýarlar, dogan garyndaşlar üçin şowhul aýdymly tansalara şeýle bir giň orun berilýär. Elbetde meşhur aýdymçymyz Döwran Nuriýew davrany dowam edýär. Ähli mehmanlary bolsa tans meýdança tanta çagyrýar. Ilki bilen Döwran Nuriýewiň adyndan bugünkü toýlaýan mehman ýaşlarymyz, ýani daýanşanyň adyna iň gowardylary beýan edilýär. Ana ondan soňra da tanta aýdymlar dawramyzda dowam eder. Ýeri bolsun. Sağ olun, toylar kutlu olsun. Yaşamı, dayanşan, ýaly bagtly bolun, bagtly ýaşaň, odan ýaşaňyza bagtlyyan, ogul gyýdyňyz käm bolsun. Ähli mehmanlarym tanış şair, ýani hemme jämil, tans edýän şaatlan ýaz. Seçtim seni kıyılan içinden, dünya kıydı gözledim bağlar içinden. Anvar etsin gelýär güller içinden, süydüm seni yüreğimden ovadan dünya. Anvar etsin gelýär güller içinden, süydüm seni yüreğimden ovadan dünya. Ovadan gözlerim senin gözlerin, aydın geceleri derin sözlerin. Ovadan dünya, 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 ovadan sen dünya, ölüge gün berdin ya bana dünya. Dünya, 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 ovadan sen dünya, ölüge gün berdin ya bana dünya. Hani hemme camı tans ediyaz, klassdaşlar, gudalar, berekerler. Yeter mi dünyam? Men ardım aysam sana yeter mi dünyam? Başımızdan bu ayrılık gider mi dünyam? Sevdim seni yüreğimden ovadan dünya. Başımızdan bu ayrılık gider mi dünya? Sevdim seni yüreğimden ovadan dünya. Ovadan gözlerim senin gözlerin, aydın geceleri derin sözlerin. Ovadan gözlerim senin gözlerin, aydın geceleri derin sözlerin. Dünya, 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 ovadan sen dünya, ölüge gün berdin ya bana dünyam. Dünya, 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 ovadan sen dünya, ölüge gün berdin ya bana dünyam. Ovadan aydınlarım ne devam ediyor? Utan çorap durma gele yanıma, bu aydımı düzümlelem adına. Geceler günlülerine düşeyim, yadıma, yadıma, yadıma. Ne dedip durmayı sana yaraşmam, özge bilen durmasan gelişmez yaraşmam. Sana yaraşmam, yaraşmam, sana yaraşmam, sana yaraşmam. Ne dedip durmayı sana yaraşmam, özge bilen durmaysan gelişmez yaraşmam. Sana yaraşmam, yaraşmam, sana yaraşmam, sana yaraşmam. Berekallah, dans ediyaz, oynayaz. Süper. Yılgırıp gelen demengde yan güle, ömürlük bolmajak ýaly sen bana. İnsan küsürdüm aýdyan, insan küsürdüm aýdyan men sana, men sana, men sana. Ne dedip durmagy sana yaraşmam, özge bilen durmasan gelişmez yaraşmam. Sana yaraşmam, yaraşmam, sana yaraşmam, sana yaraşmam. Ne dedip durmagy sana yaraşmam, özge bilen durmaysan gelişmez yaraşmam. Sana yaraşmam, yaraşmam, sana yaraşmam,
sana yaraşmaz. Nädip durmagy sana yaraşmaz. Özüňe bilen durmagy sana gelişmez yaraşmaz. Sana yaraşmaz. Yaraşmaz, sana yaraşmaz, sana yaraşmaz. Nädip durmaydy sana yaraşmaz. Özüňe bilen durmagy sana gelişmez yaraşmaz. Sana yaraşmaz, yaraşmaz, sana yaraşmaz, sana yaraşmaz. Devam ediyoruz. Hemen mesaj ediyoruz. Mesur ya baba, mincik zur ya baba. Allah Allah ya baba, selam aleyk ya baba. Allah Allah ya baba, selam aleyk ya baba. Seydi Mesur ya baba, mincik zur ya baba. ويجيك يا سيدي بشموع في ايدي والنار في قلبي ظهرك وايدي ظهرك وايدي الله خلاك يا بابا سلام عليك يا بابا الله خلاك يا بابا سلام عليك يا بابا سيد منصور يا بابا بنتك نزور يا بابا Devam ediyoruz. Hemen mesaj ediyoruz. Dayan şartlarda çağırıyoruz. Yaşlarım tarda çağırıyoruz. Yok ki başka hiç kimse yok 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 bana. Ne hallerdeyim bir bilsen. Bir sor sor bana. Seni seviyorum canım desem çok zor zor bana. Neler çektiğimi anlatsın. Bir sor sor bana. Benim narin narin yarim suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi harim? Benim narin narin yarim. Benim narin narin yarim suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Narin narin yarim. Hay bana sibelekli la toyda mutlu olsun. Dayansan mutlu olsun. Narin yarim suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi harim? Benim narin narin yarim. Benim narin narin yarim suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi harim? Narin narin yarim. Hadi oyna. Oyna. Dans ediyoruz, devam ediyoruz. Yalla yalla. Oyna. Şimdi. Oyna.
Hani itler kızlar? Eller yok orada. Teferin yolu bana dar bol yar. Kumuş teferin yolu bana dar bol yar. Ece uyde görünler vak ona dar bol yar. Ona dar bol yar. Ece ucanı görünler vak ona dar bol yar. Şona dar bol yar. Attan kenarı hey orsun paramı hey. Attan kenarı hey orsun paramı. Vay vay Ece ucanı canına vurman. Vay vay Ece teferin yolu bana dar bol yar. Kumuş teferin yolu bana dar bol yar. Ece uyde görünler vak ona dar bol yar. Ona dar bol yar. Ece ucanı görünler vak ona dar bol yar. Şona dar bol yar. Attan kenarı hey orsun paramı hey. Attan kenarı hey orsun paramı. Vay vay Ece ucanı ben sana vurman. Vay vay Ece ucanı canına vurman. Hadi devam edeceğiz. Dayanışanın toyununa. Eller yok orada.
ediyoruz. Bring the action. بفكر فيك ما يكمي شريك بفكر فيك لكن لا خادك كده لا بفكر فيك ما يكمي شريك بفكر فيك لكن لا خادك كده لا One, two, three, four. Yaşlar patlamalı.
quiere más, yo te doy más. Muñequita linda, ven pa' acá. Si tú no vienes, yo voy pa' allá. Ella quiere que la haga sudar. Ella quiere voy a darle pa' que sienta y de nuevo toma, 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 toma. One, two, three, start. Ella quiere voy a darle pa' que sienta y de nuevo One, two, three, start. One, two, three, start. Devam ediyor toylar. Farklı olsun yaşlar. Tukkarina. Anay. Desan mı diyor? Gülüyorum karuna katuna katula. Bir sözünü geçiremedir karuna. Gülüyorum karuna katuna katula. Bir sözünü geçiremedir karuna. Daha niye vermedin ağzını payını vermiyorsun? Ula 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 sen bir kalori bile etmiyorsun. Ula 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 bu aleminle terk ediyorsun. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede ısklaşmın erkeği? Bir anda oldular erkeği. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede ısklaşmın erkeği? Bir anda oldular erkeği. Süper! Nerede fark ediyor? Aygün Toy Mekanı. Süper! Süper! Gülüyorum karuna katuna katula. Bir sözünü geçiremedir karuna. Gülüyorum karuna katuna katula. Bir sözünü geçiremedir karuna. Daha niye vermedin ağzını payını vermiyorsun? Ula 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 sen bir kalori bile etmiyorsun. Ula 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 bu aleminle terk ediyorsun. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede ısklaşmın erkeği? Bir anda oldular erkeği. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede ısklaşmın erkeği? Bir anda oldular erkeği.
işler. Yine. Ovadan hareketlerle devam ediyor. Soygunun birinci tankı. Elbette. Burada yaşantı. Son 2 3 duruşum oldu, elleri vah yaktı oldu. Söndür etme hemme badı, olsa ayrılmalık aşkı vardı. Oh na na na, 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 men yadaman tan seçecekmen, şehri aylanacakmen, hemme bilen tanışmen. Oh na na na, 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 Maşallah. Aman ya. Kaldı bakalım yerine şov. Oyna. Yine.
dansın derdisi. Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver iki, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver iki, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver iki, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver iki. Canım ey lorke, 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 hanım ey lorke, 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 canım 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 ey lorke. Mihmanlar canına sağ olsun, başına dik olsun. Hem bağda sağ olsun aydı ya, Tanrı yalkadın. Çok çok sağ olun, tanıtıylanlar. Şimdi davaramızı kutluqlar bilen devam ediyaz. Bir deyin zalalayın. Toymudun ilkinci tanıtı şeyle var, gıdıklı fırsatları ve seni hem bağda sağ olsun aydı ya. Tanıt ederler sağ olun, canına sağ olsun, başına dik olsun. Indi şu yerda Dayanşanyň göbegenesine ulu hormatlar bilen söz nowatyny geçirýär. Mehriban göbegenesi. Olardan soňra dogan garyndaşlar var, daýdaýdylar var, yegeller çykarlar var. Hemmesiniň arzularyny şu gada kökman diňläris. Göbegenesi ilki bilen sahna gelmeklerini haýyş edýär. Ana nerede? Gelin gelin, hormat bilen bäri arzular meýdançasyna çagyrýar. Ajaýyp kutluqlar bilen Davran devam etmeklerini haýyş edýär. Toýlugyň arzular meýdançasynda hoş gördük diýär. Siziň hem gapyňyzda toý bolsun. Aşsyna. Gaýnym Gurban Sultan doktoryň göbe ogly Dayanç seni ýazy bilen toýun kutlaýan bagtly bolun. Sowatym. Sağ olsun aýdýar. Serpaýlar kabul etmeňizi haýyş edýär. Ne yaşlarың adından, toy eýlerdiň adından Dayanşanyň mehriban göbegenesine sowgatlar, serpaýlar goşulýar. Netibesini, hewr köp bolsun, janyňa sağ bolsun, köp sağ olun. Indi dogan garyndaşlar, agalar, gennejeler, ejekeler, dogallar, jigler, daýdaýdylar, yegenler, çykarlar. Sahna gelmeňizi haýyş edýär. Sowgatlarga tarkaň goşurýar, operatorlar bir näçe koddan ýazga geçirýär. Tebe bugun toýun hyzmatyndan meşhur Desan Video Studiosy. Hani dogan garyndaşsa gelin gelin.
Ağalar, genejeler, ejekeler, dogallar, jigler, daýlar, daýdalar, yegenler, çıkarlar, gutlap bolandan soňra bolsa atenany aýratyn çağırarys. Gelin dogar garnaşlar hemmäňde ardular meýdançasyna çağırýar, gutlaw sözlerini sizden haýyş edýär. Ne ýaşy ulraklar gelip ardularyň başyny başlaýar. Ondan sonra da beýlekler dowam edýärler. Atena sowgat goşurjoklar, serpa ýapjaklaram şu wagt sakna geldiler. Bir agızdan bir gow ardulary dilegler beýan ederim. Hoş gördük diýär. Gutlu bolsun toýlar, bagtly bolsun ýaşlar. Başdyna. Dayansan, bagtly bol gelinmedi bilen agdy bir ýaşaň, öýmede aýaň düşdün, ejem täzeme hyzmat bersin. Bagtly bolun. Doğanım dayansan, gelinmedi ýady, bagtly bol, bagtly ýaşa, ejeme täzeme hyzmatyňy bersin. Doğancam dayanç, gelinmedi ýady, bagtly bolun, size dünýädäki ähli gowuklar arzu eder. Allah'tan görjek kulağınız gowy bolsun. Şunu kıyalmadama oğutan olup yaşamalı arzu eden ejemjany da dadamjany da hyzmatyňyzy bersin. Sowgatyňyz bar. Gördüm. Dayanç, gelinmedi ýady, bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Öýmede aýaň düşdün, hyzmatyňy bersin, yrsygalyň ýanyň bilen gelen bolsun. Bagtly bolun, bir ömür bagtly ýaşaň. Maşgalamyň adyna sowgadym ben. Çıkanım dayanç, bagtly bol, bagtly ýaşa. Haly daýdam bilen durtdaýma hyzmatyňy bersin. Yegenim dayanç, bagtly bol. Dayansan ýady, bagtly bolun, bagtly ýaşa. Dayanç ýady, bagtly bol. Turdugy ýewi, haly dogan, toýa ulaşdyn. Geliniň aýagy düşdün. Damy gülüp ýaşadyn. Giyevimiz durdy. Doganım halwibi. Dayansan bagtly bolsun, gelini bilen agdy bir ýaşasyn. Gülük gelip gülük gidip sen hyzmatyňna bir ömür hyzmat etdin. Salam aleykum hormatly mehmanlar. Ana şuny galpaklaryň maşgaratyna, döwletli ojagyna toy tutulýar. Bu toýuň şaýady bolmagan bir de meýser etdi. Öz adymdan, bütün maşgalamyň adyndan şuňky giýewimiz durdynyň, ejekem Halbibiniň körpeginiň toýuny tüýsüregden gutlaýaryn. Goý bulanyň toýlary ulaşdyrlar. Ilmi dama gaplary açamyza toy diýip açaly. Allah'tan gözlerinden köpelip köl bolsunlar. Görjekleri gowluk bolsun, söýjekleri ogul bilen gyýyz bolsun. Yine de bir gedek toylaryňyz toýlaşdyn, gutly bolsun. Sağ olun. Salam hormatly mehmanlar, ine şuň hemmämde ma'lum bolşaly. Durdugy ýewimiziň Halbibi ejekemiň öýüne uly toy. Bu toýuňyň sebäpkary ýegen dayansan, bagtly bolsun. Şulara hyzmat bersin, aýagy düşdün geliniň daýym. Elmedam şulara toy diýip geleli. Haly ejeke durdugy ýewi oglugyň suwuny tutup oturan durmuşdaýyn tüýsüregimden maşgalamyň adyndan gutlaýan. Jarlary sag bolsun. Udak ýaşadyn öňe bösürler. Şulara elmedam toy diýip geleli. Salam, toy taçanyň edin mehmanlary. Ejeke toyuň gutly bolsun degenjigim dayanç, gelinime ýadyby. Toyuňy gutlaýan, Rossiýada işläp beren daýyň Muradyň adyndan, çykalaryň Gülşat enejanyň adyndan, watanyň näki gulluk borjyny ýerine ýetip beren çykanyň baý geldiň adyndan tüýsüregimden gutlaýan. Toyuň toýul bolsun. Dayanç ýaly, bagtly bolun. Bagtly bolun, bir ömür bagtly ýaşa. Dayanç bagtly bolun. Dayançym ýaly bilen bagtly bol, ejekeme hyzmatyňyzy ber. Daýdan bagtly bol. Dadam adynam gutly. Dayançygan ýaly bilen bagtly bol, ejekemden oýna aýagy düşdü. Dayançygan ýaly bilen bagtly bolun. Hemşe toy diýip geleli. Dayanç ýaly bilen bagtly bolun, bagtly durmuş arzu edin. Dayanç ýaly bilen bagtly bol. Durdagy geletse toýlaryň gutly bolsun. Dayansan bagtly bol. Sevgilim bilen bir ömre geline mene tana näýlanmady demasa agama gelseme şonu ýalhynmady. Agdy birlikde ýaşakydım. Durdaga Halbibi gelje toylar gutly mübarek bolsun. Ýaşlary bagtly bolsun. Şulaýaga geliniň aýagy düşsün, hyzmaty bersin, udagyny oňandyrsyň.
Yine bir gedek toylar kutlu olsun. Yaşlar bahtlı olsun. Dayansan, Yadvi bilen bahtlı yaşa, toyunuz kutlu olsun. Elmidama öňe toy dikeli. Dürdağı hali gelece toyunuz kutlu olsun. Döwletliğine gelen gelinin ayağı düşsün, hizmeti versin, yaşlar bahtlı olsun. Dayançda Yadvi dayda bahtlı ol. Doğanım dayanç, gelin bilen bahtlı ol. Bahtlı agdyr maşgalal durmuşda yaşaň. Doğançığım, dayanç, gelinimiz Yadvi bilen bahtlı ol, agdyr yaşaň. Dayançan doğançığım bahtlı ol, bahtlı yaşa. Elmidama toy dikeli. Dayanç, Yadvi, bahtlı olun, gaynağımı, geleceğime hizmetinizi buyursun. Dayanç bahtlı ol. Dayancağa Yadvi gelse bahtlı olun. Dayancağa bahtlı ol, bir ömür bahtlı ol. Durdağı hali gelse toylarınız kutlu olsun. Dayanç Yadvi bahtlı olun, bahtlı yaşa. Nim dayanç bahtlı ol. Dayanç ağa bahtlı ol, bahtlı yaşa. Ağa bahtlı ol. Ağa bahtlı ol. Yurtip dayanç bahtlı ol yazıyor. Gelse bahtlı ol. Dayda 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 bahtlı ol. Dayançda bahtlı ol yazıyor. Dayda bahtlı ol. Dayançda bahtlı ol. Köp sağ olun, hemmesi kutladylar, şu kutlaların hemmesiniň sowgatlarym bar. Kutlamatyklap barmy ya? Ana gelin ardy aýtjak, kutladyňyzmy? Anany sowgatlar goşurýar, operatorlar aňarda da ýazga geçirýär. Bärde da ýazga geçirýär. Gatarkan goşur bermeli. Sağ olun. Sowgat goşurýar. Her näme sağ olun aýdýar. Saklaýar, köp sağ olun. Maşgala agdalary Bagtyar Atenany öz aramda çagyrýar, hormatly Sapar Durdagany halgy bigenle jany bir ata ýüreginden, ene ýüreginden mehriban çağalaryna ak pata vermeklerini haş edýär. Sapar Durdaga gene jemam alep ber sahna gelseňiz. Hemme mihmanlar bar wagty ak patal arzular beýan etseňiz. Ondan soňra täze geliniň adyndan bir gelin salamlary bolar. Aýratynam sowgatlar, serpaýlar goşurlar. Şu ýerde okko dada twadi, okko nenne twadi, onan bilelikde mikrofona çagyrýar. Perdendine singdirip bar mehrini, oň üstünde kökürek gerer eneler. Ogul gyýzy üçin gerek diýseler, ýüregini sogrup berer eneler.
bar wagty sylan, bar wagty ogşan. Soň öpseň de geçmez toprakdan demiň. Nurlu didesinne galmasın arman, eceli yıllaryň, kakaly yıllaryň kadryny bilinni ya şahyr. Şonuň üçin hem atenelere aýratyn hormat goýýar. Ana sapardurdaga gelin başgalagdalar. Suraty düş bolandan soňra ýaşlarmadan bäri sakna şagryat, dayanşan Taylan ýarym bilen birlikde bäri girmeňizi haýş edýäs. Sahnadaky şagajyklar birazrak tertibe şagryat. Çağılar. Hani gelin. Tayar mı kutlumanı, maşgalagdalar. Atenäni çağırýar. Sapardurdaga, haly bilen neje? Gelin hormat bilen. Agam hoş gördük diýäs. Kutlu bolsun toýlary. Oňda bolsun. Säde geldim. Hyzmat buyursun. Indi kelin nesip bolsa, şu günne şu şyslada, şu sagatlarda ogul agtyňa diýady, gyýyt agtyňa boldy diýen boşluk habar gelip goýuşdy. Atenäni toýlan märekläp bir el sarpolyňlyk bilen hemmäňizden haýş edýär. Nagam toýu hemmeler diýseň begen ýa, bilen begen ýa, sinem ak pata berdiňiz. Aşdyna. Sağ olun. Şu günkü körpe ogluma dayanç bilen gelecekke gelnemez. Ýadybyň durmuş toýlaryny gutlayan, goý bulara uzak ömür, can saglyk, maşgalada agdy berlik. Elime dama agdy bir ýaşadylar. Dilegim şo. Toýdanmaly, hemmäň öýle toý diýip baralyň. Körpe oğlum dayançdan, süýün ýaryň bilen bagtly ol, bagtly ýaşa, hyzmatyň buyursun. Sağ olun. Yurcun öndürdü. Eltimiz halivi. Toyunu toyu ulaşı versin. Daimi şöyle toy gelin ayağı düştün hizmeti versin. Cüloğunuzda garaysin. Daim baklı olun, baklı yaşların bir olun. Allah'tan devlet yok. Bakıp devlet yoksun. Allah'tan hem öyünde de toyu var öyle. Hizmeti versin daim. Gel gutlap ber. Gel. Hormat bilen. Aşdyna. Merak diýä. Aşdyna. Sağ olun. Dayanç, tüýün ýarym bilen bagtly bol. Goşagara. Toýa bilen ähli mehmanlar sağ bolsun aýdýan. Kameraçylar, bagçylar, hemmäňe köp sağ bolsun aýdýan. Sağ olun. Sağ ola, can sağ bolsun. Täze gelinden gelin salamny haýş edýäs. Täze gelinden gelin salamlar. Gelin almak hemmämiziň alymyda ýaş, alymyda diýil beli sarpyp gollaýar soňadan fursatlary. Eýnen başynda many bolsun, mutlu bolsun toýlar. Atenäni perwentleriniň ýany golayrak şagyrýar, soňgatlar, serpaýlar bar. Täze geliniň adyndan mehman gaýyn toporlaryna, gaýnasasyna, gaýnenesine soňgatlar, serpaýlar. Meşhur zadanda kakımraçlar. O kadar zadır bilemede yaracağım fırsatları. Sağ olun. Nefi versin soğuklar, serpaylar. Başına dik olsun. Nesar, dayanşan, bağlı olun, ağzı ver yaşan. Oğlunuz gıydınız, kâm olun. Sağ olun. Doğan qardaşlara da sağ olsun aýdýar, serpay ýapýarlar, janyňa sağ olsun, boýuňyza gaýsyn. Birazrak ýydyrak süýşeliňini surata galmaňyzy haýş edýär. Agtyar Atenäni çagyrýar, mehman perdentleriň ýanyna. Atenä sowgat goşurýarlar, serpay goşurýarlar, sağ olun. Taňryýal kadyn boýuňyza gaýsyn. Janyňa sağ olsun. Nettar. Indi hemme mehmanlary tans meýdança tansa çagyrýar.
owadan aydımlar, şowhul aydımlı tanıtlar davramıda devam ediyor. Hemmemiz orada coşup tanıt ediyor. Owadan aydımlara vetsap, meşhur aydym şymaz. Döwran Nurih davranı devam ediyor. Davramydyň şeýle gyzykly geçýän pursatlary Halipan ýol başçylygynda, Nazarberdi Garaýewiň ýol başçylygynda, ýokda operatorlardan düzülen meşhur Desan video studiýasy ýadga geçirýär.